ulus ilimizin söýüp garşylayan täze ýyl bayramçylygy ýagşy umydardy ulara beslenip, öýlenmede arsal bereket saçaklanmada bolçulyk geçilýär. Ýurdumyzyň täze ýyl şatlygyna, belent ruhy belentlige beslenýän günlerine bu nurana bayramyň ýakymly wakalary her bir insanyň durmuşyna öz beýanyny tapýar. Şeýle ýakymly wakalaryň biri Serhet Galada gullyk edýän serkerden durmuşyna şeýle bolup geçdi. Haruval'ın notusu aratmak sonra. Olya var ya. Düşündüm yanlışmayı. Bolya. Men bir hükmet ve bolçulukları yılmançılığa. Sağ Düşündüm, ne biliyorsun? Sıhhat var ha, ayda et biliyorsun mu? Bolya o. Kokma. Var o bize. Ýürüýte okuw ýygnançygyna gatnaşmak üçin Serhet Galadan Serhet birikmä tarap ýola düşen merdanyň gullu awtowlugy berlerden kem daşlaşyp barýardy. Serhet Galada bolsa ýene-de agdy berlikde ruhy belentlik bilen gulluk durmuşy joşunly dowam edýärdi.
namısı bolun ata babamın namısı bolun ata babamın qala qala ol mertlerin qalası ata vatan yurdum ilim ovamın qalasıdır bugün Ferhet qalası ata vatan yurdum ilim ovamın qalasıdır bugün Ferhet qalası qalasıdır Qalatıdır bugün Ferhet qalası Qalatıdır bugün Ferhet qalası Daşımızın puta pinatıdır ol Ferhet qala ol sarsmaz qaladır Köngül dillerimizin sinasıdır ol Ferhet qala ol sarsmaz qaladır Köngül dillerimizin sinasıdır ol Ferhet qala ol sarsmaz qaladır Köngülümün naqşıdır arkada pendi Köngülümün naqşıdır arkada pendi Qasam yettim yeriz yurdu qorarın Atalar qoraptır qorarız bizem Vatan üçün şirin canım vererin Qalatıdır bugün Ferhet qalası Qalatıdır bugün Ferhet qalası Qorap gelyen təlim alyan bu yerde Qorap gelyen təlim alyan bu yerde Ferhet qalasına yediz vatanın Ähli küncögüne bu edel yurda Vepalı bolmaktur maksat tutanım Ähli küncögüne bu edel yurda Vepalı bolmaktur maksat tutanım Qalatıdır bugün Ferhet qalası Qalatıdır bugün Ferhet qalası Qalatıdır bugün Ferhet qalası Qalatıdır yurdum sarsmaz qalası Men Qaqajan, men häzir 5 ýaşymda, henüz mektebe gidemok. Ýöne şonu da ýazyp bilýän. Onu maňa ejem öwretdi. Ýene-de ejem maňa şey diýär. Sen lekin okuwçy bolarsyň, oňa da qarsyň diýär. Serwa atly ýene bir gyzjygym bar. Ýöne ol ýazyp bile menden kiçide. Ýene de bir aglyk bäbimizim bar. Ady Mergen. Ol gaty aglyk bolan üçinem. Serwa kimde onuň bilen oýnamdym. Ýöne Qaqama. Mergen janym bolsa, hukman ökdüýüt bolar diýer. Qaqama da Serhetçiň ogly Batyr edermen gaýratly bolmaly diýer. Yalan sözlemeli däl diýer. Men hem nesip bolsa, ul olsam Qaqam ýaly ökde serhetçi boljak. Serwoza Lukman mujuk diýer. Özüm sırkawlaýsy, Lukmanlardan gorkýar.
Ýöne sen muny oňa aýtma. Ol juda öýkelekdir aýazaby. Hol edem olejim käýesi öýkelep, mene size gyz boljagyn näl. Aýazabanyň artygy bolajak diýip öýkelep gitdi. Meniň aýazabanyň öz artygy bar. Sen gitsen biziň gyzjygymyz bolmaz ahyryň. Diýemden soň ol öýde galmagy razy boldy. Ýoksa da aýazaby, sen biziň Ferhet galamyzyň owadanmagyny görsedin, onda senem biziň bilen galyrdyň. Mundyňa ejem kakym däl, eskerlere maýdarlar. Meniň eskerlerden dostum bar. Olar maňa at minmegi, itler bilen dostlaşmagy öwretdiler. Ejeme sen mektebe gatnap başlasaň, biz bu ýerden başga ýere göçmeli bolarys diýer. Oňa da kakam aýdypdyr. Ýöne men okumagy halasymdy. Bu ýerem juda gowrenne. Ýoksa da aýazaby sen ähli çağlaryň dileglerini hasyl edýäňe. Geçen ýyl maňa odan samolyot bilen serwäde guljak uğratma. Ýadyň näme aýazaby? Şonu seni eskerlerim görüpdirler. Jadyl aýazaby. Bu ýyl bizi sowgat däli kakamyzym täze ýyl akşamy biz bilen bolar ýaly edäýdi. Senden ören haýyş ederiz. Ol herezek täze ýyly biz bilen garşylap bilenok. Biziň bolsa täze ýylda kakamyzy öýümizde orasymyz eler. Kakam men boynumyzy men uzaklarym örüp bilýän täze ýyly hemşeýdip men senem görürn aýazaby. Kakam jan bilen saňa uklaman garaşjakdyryz. Täze ýyly bize hukman gelmez. Şonu sen kakamyň dünýädäki iň gowy kakydyň görürsiň. We her täze ýyly kakam jadyl taýjagyň bilen öýümize alyp gelersiň bolýar aýazaby. Men serwätdi seniň kakamy biziň bilen täze ýyly garşylatjagyny aýtdym. Ol hem juda begenli. Biz saňa hukman garaşjakdyrys aýazaby. Haty ýazan kakajan. Berekellah ýolaşgatdan. Siz ören gowy çykyş etdiňiz. Köp sag bolun. Ýörüň onda.
Kakajanyň Aýaz baba çyny bilen aýdyp berýän ajaýyp goşgularyny dinleýän Merdan öz öýüne höküm sürýän şeýle bagtyarlygyň, has dogrusu ähli öýlerdäki bagtyň, asudalygyň, täze ýyl şatlygynyň aňyrtyna özleriniň giýje günnüz ihlassyny gaýgyrmadyk tutan ýerli gullugynyň ýatanlygyny serhetçi serkerde hökümine buýsanyş bilen ýatlady. Öz bagtyar maşgalasyna mukaddes gullugyna buýsany. İlkinji gedek ýaşaýyşda bagyt diýen ajaýyp düşünjäň özi maşgalatyndan jogapkärli gullugundan başlanýanlygyna ananan terkerde Aýaz babanyň urudanlaryndan soňam çağalarynyň "Kaka, Aýaz babany nireden tapdyň?" diýen sowalyna oň biziň ýurdumyza täze ýyl getirmek üçin ýaňy serhetde özüniň garşylanmagyna garaşyp duranyny hem ony ýörüte topor bilen gidip alyp gelenlikler hakyna gurrun berdi. Täze ýyly asuda serhetde sagaman garşylan terkerde ähli ýerde asudalykdygyny ýene de bir gedek anyk göz ýetirmek üçin serhet gala tarap uğrady. Dogrusu bıçak ýurdumyzyň ähli ýerini asudalygyň, abadançylygyň polat galkanyna öwürilip serhet gorawyny hüşgär duran serhetçiliň barlygyna ähli adamlar täze ýyly sagaman garşylapdylar. Sebäp olar mukaddes gulluklaryny we paly merdana serhetçilerine ananýadylar. Öz jogapkärçilikli gullugyny we paly merdana serhetçiler üçin bolsa şundan uly bagyt barmeýsen.